Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow polisiýanyň podpolkownygy Ögözdirdi Hojaniýazowy Türkmenistanyň içeri işler ministriniň ornmasary wezipesine belletip, Türkmen döwlet habarlar gullugy habar berýär. Şol wagtda Hojaniýazowyň bilim tejribesi odalky işlän ýeri ýa-da kimin ýerine ornmasary bellenenligi, ýa ministrlikde ýene bir ornmasar ornunyň döredilenligi aýdyňlaşdyrylmaýar. İçeri işler ministrligine täze ornmasaryň işe başlamagy ministr İskender Mülükowa geçen ýylyň dowamynda ençeme käýinjiň we göýberilen kemçilikler gysga wagtda düzeltmek barada berilen soňky duýduruşlaryň ýa-da gawat geldi. Adat bolşýal Türkmen prezidenti wezipe borçlaryny talaba laýyk berja etmänligi üçin wezipesinden oşadýan resmileriniň ýerine köplenç şol kemçilik göýberilen edarada ornmasar bolup işleýän adamlar berilýär. Şol wagtda Mülükow bu wezipe garaşlylyk ýyllaryna bellenen iň ýaş we uzak saklanan ministr hökmünde tanalýar. Adatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesiniň maglumatyna görä İskender Mülükowyň ýokartyndaky bulutlar barp may aýyna turan korrupsiýa galmagalyndan hem öň garaly uğrady. Bu ýagdaý Mülükowyň odalky baş prokuror Amanrat Haliýewiň gününe düşmedligi üçin öz ardasy bilen işden çekilmäge çalışmagyny alyp geldi. Emma prezident Berdimuhammedow onuň işden çekilmek baradaky ardasyny kanagatlandyrmady diýip ynamdar çeşme aýtdy. İkinci tarapdan Mülükow işde göýberen kemçiliklerini düzeltmek barada berilen soňky duýduruşdan soň ýurtda akdäl renkli awtomobilleriň garşysynda repressiýa başlandy. Emma muňa garamazdan Türkmen telewizionyasy odal esasan ak maşin bilen döwlet taşdanyň özüniň inni gar renkli maşin sürüp Harbada barşyny görkezýär. Yerli synçylar içeri işler ministriniň ýylyna käýin çalmagyny soňky 10 ýylda ýurtda jenaýetçiligiň derejesiniň adalman barha ösmegi bilen baglanyşdyrýarlar. Hukuk goraýjy Farid Tuhpatulynyň pikirine görä Mülükowyň ministr bellenenine şu ýyl 10 ýyl bolýar. Emma ýurtda jenaýetçilik asla adalmaýar. Мы недавно подготовили доклад о пенитенциарных учреждениях. В предыдущем докладе за 2010 год мы насчитали около 27 тысяч заключенных. Сейчас у нас 30 тысяч, то есть криминал явно растет. Biz goloyda ýurdun türme zähmet düzediş ulgammarada nowatdaky hasawatymyzy çap etdik. Ondan öň 2010-njy ýylda çap eden hasabatymyzda biz tutsawlaryň sanyny hasaplap, olaryň 27 000 goloýdygyny aýtdyk. Häzir biziň hasabymyzda tutsawlaryň sany 30 000. Ýagny jenaýetçilik görnetini köpelýär. Polisiýa oňa garşy çäre görüp bilmeýär diýip Türkmenistanyň Hronikasyny ýaşarynyň baş redaktory Adatlyk radiosyna aýtdy. Türkmenistanyň içeri işler ministrligine çeşmeniň Adatlygyň habarçysy bilen özara söhbetdeşlikde adynyň aýdylmalyk şerti bilen gurrun bermegine görä ýurtda işsizligiň köpelmegi jenaýetçiligiň esasy çeşmesi bolup durýar we beýle ýagdaýda diňe adamlar tutsak etmek, repressiýany güýçlendirmek ýa türme möhletlerini udaltmak garaşlyan netijany bermeýär. Hukuk goraýjy Tuhpatulyň hem bu pikir bilen alalaşýar. Şol wagtda da Türkmen polisiýasynyň öz gönnün gün wezipesine girmeýän işlerde ulanylýanlygyny belleýär. Или охотиться на машины темных цветов, разгонять очереди, которые собираются у банков или офисов Western Union, с предпринимателями разбираться, там штрафовать гадалок и прочее. То есть... Mysal üçin olary gar renkli maşinler aglamak, banklaryň ýa Western Union'yň öňündäki nowatlar dargatmak, telekaçylar bilen hasaplaşmak, palçylara jerime salmak ýaly işler bilen meşgullanmagy mezur edýärler. Meniň pikirimçe polisiýanyň bu zatlaryň hemmesine ne güýji, ne seri işler ýetýär diýip hukuk goraýjy Adatlyk radiosyna aýtdy. İkinci tarapdan Tuhpatulyň hukuk goraýjy organlardaky korrupsiýanyň hem juda uly mesele bolup durýanlygyny ýatlatdy. Yerli synçylaryň käbiriniň pikirine görä Berdimuhammedow edil häzir Mülükowyň edarasyna jenaýetçilige garşy göreş meselesine kömek etmäge çalışýar we belki de täze ornmasaryny diňe şu wezipe bilen meşgullanýar.